Salam mehman dogunlar, iri dilleşler, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Mehman dogunlar, bilinçli ýaly soňky bir näçe gün içinde bütün dünýäde, dünýäň esasy gün tertibinde bir provokasiýa bilen baglanşykly gurulmalar edilýär, bir provokasiýa bolýar. Bilinçli ýaly Şwesiýada, Türkiýanyň Şwesiýadaky ilçikanatynyň öňünde, ýagny Stockholm şäherindäki Türk ilçikanatynyň öňünde çapdan aşa milletparast propagandon şol wagtda Daniýanyň we Şwesiýanyň watandaşy bolan Rasmus Paludan diýen bir tentek propagandon musulmanlaryň diňe musulmanlaryň da adamzadyň mukaddes, keramatly Kur'an-ı Kerim, ýagny Kur'an kitabyny ýakyp hemme adamzady öjükdirmek üçin şolar ýaly bir hereket etdi, başbozarlyk etdi. Indi bärde işimiz köp bolan soň inşallah bilen maslahat etdik. Şu temadaky garaýşymyzy, duruşumyzy, pozisiýamyzy beýan edelim. Sebäbi bilşiňiz ýaly öňkü efirlerimizin hem dowamynda din bilen baglanşykly tema açylanda her kim özüçe bir reaksiýa berýär. Indi bärde men Türkmen hereketiň din bilen baglanşykly pozisiýasyny aýdyp biljekler. Sebäbi din diýilýän zat her adamyň wyjdanyna bolmaly, wyjdanyna ýaşadylmaly mukaddeslik din. Şoň üçin men bärde diňe öz şahsy garaýşymy siziň bilen paýlaşyp bilýän. Din biznes üçin ulanylmaly. Din käbir haramzadalan, diktatorlan, ogrulan, jümrülen, kezzaplan syýasy häkimiýetde galmagy ýa syýasy häkimiýeti ele geçirmegi üçinem ulanylmaly. Din edil öz bolşy ýaly päkligi bilen adamlaryň wyjdanyna ýaşamaly, ýaşadylmaly. Şoň üçin Cuma agşamy şol wagtyň özünde mübarek kandil ýagny mübarek giýje bolan soň regaýip kandilem hemmelere mübarek bolsun. Hem Cuma giýjesi hem mübarek giýje hemmesini bileleşip şu gün şu temadaky garaýşymyzy beýan eteli diýdik. Indi bärde umumy garaýşlaram bar, umumy pozisiýa, umumy duruşam bar, şahsy garaýşlaram bar. Şoň üçin siz näde dogry düşünmäň? Käbir ýerlerde men öz garaýşymy aýdyp, bu men garaýşym diýjek. Umumy garaýşlaram eger men garaýşym diýmeýän ýerim bolsa, onda diýmekdi Türkmenim informasiýon kanalynyň pozisiýasy diýip kabul edip bilersiňiz. Şoň üçin mehriban dogunlar, biziň inha şu günkü temamyz ekranda görüşüňiz ýaly propagandonluk dünýäniň iki ayakly mahluklarynyň mergesimi. Kur'an ýatmak demokratiýa azatlygymy? Ýagny bu bir azatlykmy, erkinlikmi? Azat erkin garaýşyny beýan etmekmi? Bu demokratiýa bilen nähili baglanşyk bar? Erkinlik mi? Muňa demokratiýa, erkinlik bir adam öz demokratiýa, erkinlik hakyny ulandy diýip aýdyp bolarmy şuňa?
şuňky temamyz. Şol wagtyň özünde de gurhan ýakýan we ýaktyrýan iki ayakly mahluklary näme etmeli? Näme üçin? Şolar ýaly provokasiýa edilýär, propagandonluk edilýär. Näme üçin şoňa göz ýumulýar? Şunu çürtgedik bolmaş, şu zatlar bolmaly ýaly näme etmeli? Diktatorlar bilen edil şu gurhan ýakýan we şoňa meňdeş adamyň kellesini kesýän propagandonlaryň umumlugy bar. Şolaryň bir umumy meňdeşligi bar. Uğurdaşlygy bar şolaryň. Şoň bilen araşyklar. Aýdyp geçer, pikir alşar, siziň hem garaşlaryňyza, bellikleriniňize, teklipleriňize, reaksiýalaryňyza garaşýar. Goý hemme kişi ekrandan görsün, okusun, dinlesin hakikaty. Propagandony keselmi? We muňa nähili çare görünmeli. Inha şu çarşowada, şu esasda, şu gün göňe aýlymda öz pikirimi Türkmenim kanalynyň, informasiýon kanalynyň, Türkmen Hereket Oppozisiýa bileşiginiň pozisiýasyny, görüşini, garaýşyny siziň dikkatiňize ýetirjek başardymda. Onda ýabytsamylla mehribandy bolýar. Inni bu ýanky Şwesiýada Islam dinine garşy çapdan aşa milletparast Daniýadaky Stram kurs ýagny aýgytlaýjy aýgytlaýjy tarap atly partiýanyň lidermişin bu samsyk. Şol wagtyň öňünde de Şwesiýanyň we Daniýanyň watandaşy Rasmus Paludan. Inha şu aýylganç adama meň diýip biler, muň içinde adamyň ruhy ýok. Bilemok näme ruhy, adam ruhly bolan bular ýaly zat etmeýär. Hawa News'un habaryna görä, ýa-da beýleki köpçülikliň habar beriş serişlerine berilýän maglumata görä, bu mahluk Stockholmda Türkiýanyň ilçihanasynyň ýanyna ýörüýte ruhsat berilen ýerde öz ogullan planlan şu provokasiýasyny geçirýär. Şo taýda da yerli polisiýa şu provokasiýa edýän wagty şoň tögörüňini howpsuzlyk çäresini görýär, ýagny şoňa hiç kim degmedi ýaly. Şolar ýaly şo taýda çäre görýär. Bu birinji wakamy? Ýok, bu birinji wakada. Gollandiýada ýene şolar ýaly bir waka bolýar. Çakdan aşa milletparast Günmataryň islamlaşmagyna garşy watansewer Ýewropalılar atly hereketiň lideri Edwin Wagensfeld diýilen birim Lahey ýagny Gaga şäherine gurhany ýakyp propagandany edýär. Başga da misallar bar. Inni näme üçin? Meselem aýdyp bilersiňiz, ýa-da Peýgamber sallallahu aleyhi we selleme şular ýaly hüjüm edilýär. Inni bir prezidentiň heykelini ýa suratyny ýakmak, ýa şonu hamala şoňa jeda berýän ýaly bir zat etmek, ol mukaddeslik däl. Ol demokratiki nememi, çykyşmy.
ol öz demokratik hak hukugyny ulanmakmy, erkin pikir beýan etmekmi? Ýok, olam däl. Indi şu taýda biziň ilkinji nowatda seljermeli zadymyz Mehriban doganlar. Gurhan näme diýeni hemmeňiz bilýäňiz. Gurhan dine musulmanyň kitaby däl. İlki bilen şu taýdan başlaly. Birleşen Milletler Guramasynyň beýannamasynda adam hukuklaryny goramak beýannamasynda şu taýda geçýän bir söz bar. Ähli umumy adamzat gymmatlyklary. Gurhan, Kur'an-ı Kerim ýa-da Allah tarapyn iýerilenligi aýdylýan 4 tane kitap, hak dinin 4 keramatly kitaby ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň iň depesindäki şoň täji naýbaşysy. Şoň üçin adam ähli umumy adamzat gymmatlyklary diýilende şular gelýär. Hemme zatym öňünde. Şoň üçin haýdan bolsa bir dine dil ýetirmek ya o dinin peýgamberine dil ýetirmek. Aslında İslam dini bütün peýgamberleri, bütün İslam dininiň musulman bolmagyň 5 şertiniň esasy 5 şertiniň biri Kur'an-ı Kerimden ýönkü iýerilen keramatly kitaplary keramatly kabul etmek. Öňkü peýgamberlerem peýgamber kabul etmek. Ýagny hakykaty dogrulygyny, duruşy bilen büsbütünlüğini kabul etmek. Gujaklap bagyryna basmak diýmek. Indi şular ýalyky ýagdaýda Gurhany ýakmak ýa-da İncili ýa Tewraty ýa şoňa meňdeş bu bir eger bir hökümet bilen, bir syýasy lider bilen ýa bir syýasy ideologiýa bilen bir meseleň baý bolsa, şolar bilen baglanyşykly bir zat edip bilýän şolaryň kemçiligini, olam etiki edep terbiýe çäginde. Ýöne kameranyň hiç eden etmeliğinden zat ýok. Indi Mehriban doganlar. Gurhan ýakmak şuňky temamyz şu belli bir waka bilen baglanşykly bolansa. Fokusy Gurhan ýakmaga göňükdirýär. Gurhan ýakmak diýmek musulmanlara bir ähkärmetçilik etmek. Musulmanlary kemsitmek, musulmanyň göňüne degmek däl. Bu ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň täjini depmek, basgylamak. Ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň sakasyny basgylamak, harlamak, hapalamak. Muny şeýle kabul etmeli. Şoň üçin muňa diňe musulman döwletler reaksiýa bermeli. Näme üçin plan musulman döwletler reaksiýa berenok, garşylyk görkezenok diýmeler? Eger bu mesele aslında döwlet derejesindäki mesele bolmazdan ogul watandaşlaryň öz arasyndaky mesele bolmaly. Näme üçin? Dini mukaddeslikleri şular ýalyky propagandanyň eline oýunjak etdiren halk adamlar, halk köpçüligi. Dini öz bekwidine ulanyp syýasy häkimiýeti ele geçirip halkyny, ýurduny talayan, gan ýökgen, jinayet edýän diktatorlary ýaşadýan, gollayan, olara ýallaklyk edýän, olara goşgular okayan, aýdym aýdýan, saz düzýänler olaram çolurdan. Olaram edil Gurhan ýakýan terrorçy ýaly, olaram terrorçy. Olaram gönümeli bolmasa-da aýlawly manyda ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna bilkaslaýyn edilýän herekete gatnaşýanlar diýmek. Şoň üçin
bir zady seljeren wagty himme tarapyndan çemeleşmeli, himme taraplaryň teljermeli. Gurhany ýakmak demokratiýa däl. Gurhany men hasada edip aýtjak bolýan her kim aňsat düşünür ýaly. Ýa-da bolubam bilýän türkmenler köpüsi işleýän soň ýa-da olaram aňsat düşünür ýaly ýeňiliräk köçedilneýär kynrak edip aýtjak bolýan. Demokratiýa däl demokratiki hak hukumy ýa demokratiýaň berýän azatlygyny, erkinligini ulanyp şondan peýdalanyp men islenlik görnüşde ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna dil ýetirip şonu baskylap şoňa hüjüm edip bilerin diýen düşünje, şol düşünjäni döretmek, şeýle pikiri, garaýşy gollamak ýa-da şu edilýän ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna garşy edilýän şu terrorçylyklary bir watandaşyň bir özüçe bir protesti, özüçe bir şulara ýaly garşylyk görkezmegi ýaly atlandyrmak bu näde olur? Bu ýaty näde olur? Bu beýle däl. Inni näme üçin bular ýaly gün matarda şulara ýaly gurhan ýapmak, peýgamberlere dil ýetirmek, hüjüm etmek şulara ýaly ýörgünlük moda boldy. Näme üçin? Gelelim esasy muň düýp sebäbine. Bugünkü günde şu tentep günäkärmi? Şu arkaýyn çykyp onu da Şwesiýa ýaly. Şwesiýada bir ýaşamysyň, Şwesiýa näligini bilýär. Ýöne oglamaydyşyma ýaly. Siz deputatlary, halkyň wekillerini, syýasatçylaryny sponsorlar bilen saýladýan düzgün ýoly goýsaňyz, aňsa satylýan ýa satylmaýanam bolsa, ölüp yeten kürsüsini, wezipesini taşlamajak bolýan, diňe şonu hemme zadyň üstüne tutýan adamjyklar bilen siz syýasaty, döwlet we hökümet syýasatyny ýürütmäge mejbur bolýan. Olar ýalyklaram, bular ýaly global meseleler, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna edilýän, şolara garşy edilýän jenaýatlary, terrorçylyklary ýagyryp, oňa aýytly çäre görüp bilmeýär. Bärde köp taraply bährit bar. Bilgeşinden şular ýaly öjük türmesi üçin bilgeşinden mümkinçilikler ödülýär. Aslında diktatorlaram näme diýär? Dini ulanýa, häkimete geçýän Eýranlaky mollanır. Gözüni gyrpman, protesta çykan erkinlik isleýän, hakyky manada erkinlik isleýän Eýranlaky aýatyllaň, mollalaň, ahunlaň diktatorlygyna garşy näýlelik bildirýän ýaşlary arkaýyn öldürüp, ölüm jezasyna çekip, atyp, istenip kan öküp. Şolaram dinden peýdalanýar. Başgaça peýdalanýar dinden. Hamala şo dine uýýan ýaly. Hamala şo dini eýe çykýan ýaly. Şo dini goraýan ýaly. Rol öz haram bähridine ulanýar. Ine bu tentegem gönümen öz haram bähridine ulanýar. Inni haýdam bolsa bir syýasatçy gün matarda ýa gün orda ýa uzak gün orda ýa nirde bolsun tapawdy ýok. Häzirki günde 21-nji asyrda ilmiň, teknologiýaň bular ýaly ösen bir döwründe şular ýaly ýyzagalyk orta asyrdan galan propagandonluk şular ýaly kameralaryň öňünde arkaýyn
polisin töweregini goramagyny amala aşyrlayan bolsa, bu ýerde ilki bilen bir ýurdun däl, diňeşi berýän däl, bütün dünýäň syýasatçylarynyň günäsi bar. Näme üçin? Syýasatçy diýilen adamyň wezipesi näme? Öz döwletini, halkyny goramak. Şol wagtyň özünde ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny goramak, dowam etdirmek. Syýasatçylaryň wezipesi. Bu syýasatçylar häzir başga zatlar bilen, olaň mukaddesligi häzir pul. Mukaddesligi pul bolan syýasatçylardan gurhan ýakylmagyna, hakyky manada çäre görmegine garaşma. Ol aýdýan zatlary ýok, biz ýazgardyk, biz eýtdik, biz beýtdik, hemmesi boş gurur. Olaram näçe köpçüligi öjükdirse, näçe adamzady bölse, azal etse, diktatorlaryň bähbidine. Azalalyk diktatorlaryň bähbidine, inha şolar ýalaky gansız propagandanyň iki ayakly mahluk melgunnyň bähbidine. Bular edil vampirler ýaly, parazitler ýaly adamlaryň azalalyklarynyň imitlenýärler. Bular. Şoň üçin inni nähili çäre görülmeli diýilende ýanky ýere dolanyp gelýän. Hakykatdan bir syýasatçy ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny gorayan bolsa, adam hukuklaryny gorayan bolsa, adam hukuklaryna sarpaly bolsa, hakyky demokrat bolsa, azatlyklara da ähmiýet berýän bolsa, adamzadyň mukaddesligini gorayan bolsa, şoňa da hormat goýan bolsa, birinji şolar ýaly waka bolanna, çürt kesip, gaýdyp şolar ýaly zat, gaýtalanmaz ýaly, şolar ýaly propagandanyk edeni ýeriň düýbüne sokmaly. Diňe onymy? Muny däl. Diňe muny sokanyň bilen käbirler aýdýar, men gitjek, kellerini kesjek, aýza çumary edetjek, on etjek, bu mesele çözülenok. Şu propagandonlukdan kim bähbit kazanýar? Şundan kim bir zatlar kazanjak bolýar? Şolary ýok etmeli. Şolara guturnukly çäre görmeli. Ananyň görelle bular edibilýärmi şolara ýaly propagandonyň? İssenlik dinin ýa-da issenlik bu koddes kutaby el uzady bilýärlermi? El uzatmaga däl, dil uzady bilýärlermi? Hakykatdan sen syýasatçy bolanny, adam hukuklaryny goraýandan o ýokardakylar şeýle bolanny. Bugünkü gün seredýän bu demokratiýa beýle demokratiýadan peýdalanýan, demokratik hakymy neme diýen, zat edýän kelle keserler gelip günwatary ýurtlarynyň watandaşlygyny alyp keyp edip ýaşap görler, hemme kanuny mümkinçiliklerden peýdalanyp. Hawa o kelle keserler arkaýyn şu zatlardan peýdalanýan bolsa, bu kelle keserler näme üçin peýdalanmasyn? Hemmeniň eýeleri, hemmeniň hojaýynlary şol burada mekrobanda onlar. Inni dini ulanýarlar, näme üçin ulanýarlar? Din mukaddeslik, din sebäbi, din diýende ýöneköy watandaşlar, ýöneköy halka derrew täsir etip bilýär. Islenlik dinden tutay halka täsir etip bilýär. Şoň üçin bular dini mukaddesliklere hüjüm edýärler. Diktatorluklarym şolar da edýär, gönümeli bolmasa da aýla ulmana edýär öz bähbitleri üçin. Bular ýaly tentekler gönümeli edýär. Şoň üçin
şuňky günne arkaýyn kameralaryň öňünde gurhan ýakyp propagandonyk edip bilýän bolsa, edil şu propagandony ýaly bütün dünýä syýasatçylara edil şu bilen deň derejede jogapkar we günäkär. Näme üçin? Şulara ýazatlaryň bolmagyna ruhsat berýärler. Kıyınmı? Şunu düşünmek. Şu hakikata göz yetirmek kıyınmı? Bu bütün adamzadın gımmatlığı. Sen bütün adamzadın gımmatlığına karşı cinayet ettiriyen, terörçülük ettiriyen, adamların ruhuna karşı terörçülük hücum ettiriyen, şunu ruhsat veriyen, bunun nireti demokratya, bunun nireti erkinlik. Bu tutuş adamzadın gımmatlığı abi, mukaddesliği abi. Şonu için mehribandı onlar. Ne çare görmeli? Gaýdyp gaýtalanmady ýaly. Edil aýdyşym ýaly. Syýasatçylaryňyza syýasatçy diýmek diňe siziň däl, siziň ýurduňyzyň däl, siziň 7 puştuňyzyň, 77.000 puştuňyzyň geljegiňiziň ykbalyny çözeýän adam diýmek. Şonuň üçin syýasatçylary saýlan wagtyňyz, syýasatçylary gollaýan wagtyňyz, şu jogapkärçiliklerde siziň hem goşandygyňyzyň boljagyny hergiz ýadyňyzdan çykarmaň mehribandygylar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Hakykatdanam bir hakyky syýasatçy bolsa, bir ýurtda bolaýsyn, tapawdy ýok. Ol hökman musulman ýurdunda bolmaly bilen zat ýok. Musulman ýurdunda hakykatdanam hakyky bir imanly, dogry, halal syýasatçy bolan bolsa, bular ýaly bolmaz. Ina bu şoňam görkezýüçisi şu. Şoňam sowutnamasy. Bolýa, indi başga ýurtlara geleli. Hani bütün dünýäň demokratiýasy üçin alad edilýärdi. Hani ähli umumy adamlar gymmatlyklarynyň goralmagy üçin, saklanmagy, dowam etdirilmegi üçin görüşilýärdi. Gaty şeýle maksat bardy. Şu maksadyň töwereginde birleşilipdi, iş edilip ýördi, iş edilýärdi. Hawa şoma netije. Bir Samsung tenten biri çykyp, hawa Şwesiýadaky Türkiýanyň ilçkanlygynyň öňünde gurhan ýakýar. Inni edil şuraýaly tentekler, Samsunglar aýdaly Istanbul'da ya Kaýyrda ya Damask'ta ya da haýdan bolsa bir Islamabadda, Karaçy'da ya da Kabul'da gitdi. Şwesiýanyň ilçkanlygynyň ya Daniýanyň ya Gollandiýanyň ilçkanlygynyň öňüne gidip İncili ýakdy. Hawa onuň şol jogapmy? Onuň şol on çärem onuň şol. Ya da indi şol adam ýeriň düýüne sokduň da edil häzir. Mesele çözülen o. Şoň üçin aýdýan. Hakykatdan bu kesel. Propagandanyň kesel. Biziň aramyzda da bar propagandalar. Ýöne edil rak keseli ýaly däl. Günmataryň jemgyýetinde propagandalar edil rak keseli ýaly. Ýagny rak keseliniň öýjügi nähili bütün bedeni zäherläp, öldürüp, çüýretip bilýän bolsa, bizdäki propagandalar häzir Türkmenistanyň jemgyýetinde, türkmenliň arasyndaky propagandalar, adam satýanlar, satançylar, syýasy küntüler, bular çywan ýaly, çywan mara, şolar ýaly. Şoň üçin ol çyvanyň irgini çykarsaň, eýam ol bitik gidýär. Merhem zat sürseň bitýär gidýär. Ýöne rak bolanyna oňa gaty köp taraply beceriş, uzak möhletli beceriş işlerini geçirmeli bolýar. Şoň üçin Günmatar bilen Türkmenistanyň Türkmen jemgyýetiniň arasyndaky propagandanyň tapawdy şol.
Şoň üçin mähriman doganlar, biz Türkmenim kanalyna seredip görenler, arhivine de seretdiňiz. Biziň hemme zatdan öňürtü aladamyz nämedi? Halky arlajak bolýan, halka yalan propaganda edýän, halky öjükdirýän, öjükdirjek bolýan, halky öz gazan çukuruny düşürjek bolýan, öz yakan oduna yakjak bolýan propaganda onlara karşı hüşgär bolmagy. Häzir bolmagyny ünnäk gellik, aýdyk gellik, aýdyk gellik, aýdyk gellik, dilimiz 3-30 metr uzak gitdi. Inha, näme üçin biz şu propaganda onlara gulak asman, propaganda onlara el çarpman, şu propaganda onluklara gyzykman, şulary gollaman, şulary iýimlemäň, şulara pul bermäň, şulary eklemäň. Watana we halka garşy, bütün adamlara garşy dinimizdäki biziň aýtjak bolýan zadymyz şu. Erteki bir gün bizim jemgyýetimizde de türkmenler arasynda da propagandanyň edilşi gandonlar ýaly jemgyýetiň içinde rak keselini döredýän, rak keseliniň öjükleri derejesine öwürýär. Edilşi ýaly aýlgan zyýanly derejeye ýetdi. Şoňa ýetirmän intakly çywan görnüşinde muny operasiýa bilen kökünden ýok etmeli. Şoň üçin bular ýaly propaganda onluklary, bular ýaly keselleri biziň jemgyýetimizde, türkmen halkymyza aralaşdyrmaly diýen mähriman doganlar. Şoň üçin her hili yalan propagandalardan, provokasiýalardan, propagandonlardan äge bolun, äge bolun, äge bolun. Hüşgär bolun, hüşgär bolun, hüşgär bolun. Indi ýene bir zat bar. Bir ýa aýdýa şular ýaly inha Şwesiýa hökümeti şular ýaly etdirdi. Awa Şwesiýaň önümlerini Şwesiýa boykot etmeli. Daniýa boykot etmeli. Ýan gaýdyşyň ýaly Gollandiýa beýlekem şular ýaly boykot etmeli. Indi şu taýda bir zat bar. Häzir Ukraina Russiýa söwüşi bar. Putin Rus halkynyň wekilide. Rus halkynyň men Göktepe uruşy Türkmenistany we türkmenlere eden elkenç kırgınçylyklar sebäpli ýüzüni ýuwup baranma. Ýöne şonda da halkyň maýasy hiç wagt zaýa bolmaýar, erwet bolmaýar. Ony öz syýasy bähwitleri üçin ulanýan paşalar, diktatorlar zaýalaýar jemgyýeti. Şoň üçin şu nijek bolýan. Meselem häzir şu gurhan ýapmak propagandanyny sebäpli tutuş Şwesiýa garşy boykot, embargo, çäklendirme, sanksiýa goýmak dogrumy? Eger bu dogry boljak bolsa, muny şol wagtda şular ýaly waka sebäp bolýandan hemmesine garşy goýmaly. Diňe Şwesiýa garşy da hemmesine garşy goýmaly. Häki aýdan atlamýaly. Bu propagandanyň bir taraply däl, köp taraply. Bu taýdan öz bähwidine peýdalanýanlar bar. Käbir musulman döwletleň diktatorlary şular ýaly zatlardan keyp edip diniň arkasyndan siyasat alıp baran soň, bayan soň, biznes eden soň, näçe köp düşmany propaganda etse, on elindäki kartlary güýçlenýär. On eli güýçlenýär. Şoň üçin onuň ol aýgatly çäre göresi gelen o. Aýgatly çäre göresi gelen o. Aslında aýdaly şolar ýaly biri çykdy, propagandanyk etdi. Ina şolar ýaly biri propagandanyk etdi. Hakykatdan ham aýdýalar hani Recep Tayyip Erdoğan reis, dünýäň lideri, dünýä meşhurlygynyň lider, dünýäň lider diýenne o taýdaky türkçeden gönümel terjime edende dünýä meşhurlygynyň güýçli lider manysynda
bütün dünýäň lideri mansyna däl. Şoň üçin hakykatdanam bular ýalakay musulmanyňa sarpa goýan, bular ýalakada diýen bolsa näme etmeli? Şular ýalaka häzir aýdýara biz NATO agdalygyny näme etmez, sad etmez. Şwesiýada meseleni kim çözýär? Syýasy ýol başy, birinji ýerde durýan kim? Kim bolsa şoňa jaň edýär. Alýo plany. Hawa. Bu näme bolar? Öňürti diňleýän näme diýär? Öňürti. Soňa aýdýan. Hawa. Sizin jemgyýetiňizde, sizin syýasatyňyzda, sizin etikaňyzda, edep terbiýäňizde mukaddeslik näme? Gymmatlyk näme? Mukaddeslik, gymmatlyk diýilende siz nämäni gözüňizde tutýaňyz? Diýip soramaly. Hawa. Onun aýdar. Ondan soňra bolýar. Bu Birleşen Milletler Guramasynyň jarnamasy bar. Otaýda ähli umum adamzat gymmatlyklar diýilýär. Hawa. Şu gymmatlyklar goramak, saklamak, şoňa hüjüm etdirmelik. Diňe bizim wezipemizmi ýa siziň wezipemizmi ýa hemme agda ýurtlaryň wezipesimi? Her bir adamzatyň, adam oglunyň wezipesimi? Diýip soraýan şu zatlary ýöňünde. Soňa aýdýan. Şoňa çäre görýän. Gaýdym, şolar ýalaka zat gaýtalansa, menden gaty görme diýen. Bu gönümel oň bilen arandaky gurrun. Ondan soň näme diýen? Metbuat konferensiýasy geçirýän. Metbuat konferensiýasyny näme geçirýän? Şwesiýa jogapkärleri bilen Türkiýanyň jogapkärleriniň garşylykly gapma garşy açyk mikrofon görünüşinde, tegele stol görünüşinde diskussiýony bilen gurnaýan. Ýürüte şu meseleň üstünde gurnaýan, şu meseleň. Öňüne de ýankyýaly zatlary goýýan, hawa. Siz öz aýdýan zatlaryňyza özüňiz dönüklük edeňiz okmy? Şu baýlyklara, mukaddesliklere garşy jenayatlara göz yumdyňyz, ruhsat berdiňiz bolanokmy diýip bütün dünýäň öňünde şu zatlary aýtmak kynmy? İlkä özüne soňra gapma garşy getirip, hani gelin oturalyň kameralaryň öňünde, hawa. Çözeliň şu meselelerini diýmek kynmy? Kynnan aslında. Ýöne aýdyşym ýaly. Bulan Hudaýy pul. Bulan dini pul. Hudaýy dini pul bolandan gurhany adamlaryň gymmatlyklaryny, mukaddesliklerini, keramatly zatlaryny gorar, hakykatdan eýe çykar diýmek. Ya şoň şeýtmegine garaşmak dogry däl. Eger şolar hakykatdanam gorap bilýän bolsa, goraýan bolsa, sarpa goýan bolsa, dünýäň üstünlik ýerine hiç kim gata ansat bolar ýalaky propagandany provokasiýa edip bilmeýär. Syýasatçylaryň götü dogry bolanlar. Ine mekrowandanylar. Şuňky tema bilen baglanşykly men garaýşym şundan ibaret. Inni tesvirlere geçýän. Allah beýikdir diye işaret bilen gollaýan nipdir. Ramazan juma bul propagandon syýasatyny ulanýan we ony reklam edip bir iki jemanat gazanýanlara garşy çäre görmeli. Gata dogry, gurrunsyz görmeli. Gaýdyp dünýäň hiç bir ýerine hiç kim haýsam orda islendik bir diniň mukaddes kitabyna ola el uzatmaýan. Dil uzatjak wagtam 40 000 edek oýlanar ýaly. 40 sagatlap oturup oýlanar ýaly ýagdaýa getirmeli. Galaksi, salam galaksi. Begenler ýa tugulamy. Aktivleşip başladyk diýelim.
Assalamu alaykum Döwlet aga. Goýan çakylyga tesir goýdum baran bolsa okap berseň bu halka anyk jogapdyr diýe. Sen şol bildirişiň aşagyna ýazdym diýäňmi? Any göreýin. Any göreýin. Bir ýerde bir zata gördüm. Nädir? Hawa. Bir zata geldi. Nädir? Häzir okap berýän. Galaxy şol şu günkü gönýälimiň bildirişiniň aşagyna ýazypdyr. 10 mundan öň diýe. Assalamu alaykum Döwlet aga. Oppozisiýa sumoklar Günwataryň demokratiýasyna halky umtyldyrmaga dynysyz çagyş edýär we halky olaryň syrtyny ýalamaga umtyldyrmaga arzu etýärler. Gynansak-da umtylýanlaram bar. Bu oppozisiýa sumoklaryň ädýän ädiminiň ýalňyşdygyny, bul oppozisiýa we aktivist sumoklaryň gurkany ýakyp üstüne täret edip biljek. Haramzadalardan tapawudynyň ýokdugy. Dynysyz Günwatar demokratiýasynyň propagandasynyň perdäniň aňyrsyna ýatan miwesi dugy öz-özünden düşnükli anyk fakt. Emma allamrat jurnalistiň Döwlet Baýhanyň halka bul ädimliň ýalňyşdygyny we absurddygyny halka düşündirmek üçin çykyşlarynyň ýene bir subutnamasy Günwatar güýçleriniň ýydagalak Aziýa ýurtlaryna nefsiniň agyryp ýa agyrmajagyna we bize nähili kömek etjekdigini, nähili demokratiýa gurup berjekdiklerini görkezdiler. Belki bizim oppozisiýa sumoklaryň göwnüni ýykmak islemesek, Türkmenistany Günwatar güýçleriniň täsirine geçirip, täze Türkmenistanyna mukaddes gurkany otlap we erkek bilen nikalaşyp, günden-güni Allah Taala duşman bolmalydygyny aňladanokmy? Birinji diktatura hötte gelip bilmeýän halk Allah Taalaň zulmyny nädip hötte gelerken? Watandaşlar prezidentlik kürsüsini daşary ýurtda gulçuluk edip ýykylanok ýa-da ýetilenok, öz watanyň içinde mertlerçe söwüşip edilýär gynansak-da, köpüňiz ýanky haramzadalardan tapawudyňyzyň ýokdugyny görkezýär. Kim kimiň äri, kim kimiň guly, kim kimiň halkyň ogly. Eziz watandaşlaryma Galaxy'den analiz test. Döwlet aga, göni efirde halk köpçüligine men adımdan ýetirseňiz hoşal bolardym. Eger mümkin bolsa, haýyşnamamy kabul ederseňiz diýip umyt edýändiňe Galaxy'ň ýazan kommentariýasy mehribanda bolýar. Özümden neme dip okama. Şoň üçin Galaxy'ň garaýşy şeýle
Inni Ramazan Cuma kommentariyetine geçeceğiz. Ramazan Cuma näme diye. Dünýäň ähli künjegünni dini, siýasat bilen tartyrmak we dini görüşlerini täsir edip biljek temel esasy güýçleriň haýsy elementler bilen nähili täsir etdirip biljekdigini bilýärler diye. Ama ekranda onlar. Yine gysgaja ýatladyk geçdik. Şu günkü biz gepleşigimizi şol bundan bir hepde golay wagt ýaly boldy. Şwesiýada Türkiýanyň ilçikanatynyň öňünde şol ruwatyň özünde Daniýanyň we Şwesiýanyň watandaşy bolan milletparast Rasmus Paludan diýen şu adam tetelli, iki ayakly mahluk Kur'an-ı Kerim'i yakıp propagandanyny etdi, provokasiýa etdi. Şoň bilen baglanşykly köp sanly watandaşlarymyzdan esasanam Türkmenistanly dälle Türkmen tehraly, ýagny Ors paşasynyň Eýranlara sowgat eden türkmenliň ýaýlagy bolan 1916-njy ýylda gaty erbet gyrgynçylyga medil ýaşataýda. Onçaly gyrgynçylygyna. Sowgat edýär Eýranlara. Aýdýar şo dağın aňyrsyndaky türkmeniň ýaýlagy sizinki bolsun. Şonda da şu Mollalyň diktaturasynda çenli türkmenler hatta şo şa yıkılandan soň hökümet çalşygy, döwlet sistemasy ulgamy çalşanlar 2 ýyl ýaly şol Türkmen sehradaky türkmenler goşa häkimetli bolup öz başda bolup ýaşaýarlar. Ýöne hiç kim bulary gollamaň soň, ikrar etmeýän soň mejburi ýagdaýda Eýrana, Mollalara boýnamely bolýarlar. Şey diýen olan golasyna geçýärler. Şo taýdaky türkmen dogunlarymyz. Gaty köp ata-babalarymyz esasan şu tarihta biziň ata-babalarymyzy, halkymyzy esasy garyna, dyzyna galdyrýan esasy mukaddeslikler sebäplen birem din bolupdyr. Şoň üçin din iman üçin, din iman elden gitmesin diýilende ata atlanyp kılıç çekip soňuny gaýgyrmandyr. Esasy adamlary herekete geçiren güýç şu bolupdyr tarihta. Şoň üçin şu mukaddesliklere garşy edilýän ähli terrorçylyklary, öjükdirmeleri, ganjyklykları, provokasiýalary, propagandanyklary hemmesini ýazgar. Mehrman onlar. Şoň üçin eger hakykatdanam inni aýdýarlar, soraýarlar da döwletde halkyň häkimetinde bir hakyky bir döwlet guruluşy bolanna, adalatly bir sistema bolanna Türkmenistanda şular ýalyky ýagdaýlara nähili reaksiýa berersiňiz diýip soraýarlar. Soranlar boldy şular ýalyky. Awganistan, Oğuzhan atamyzyň aglan aglugy, otaýgam Awganistan diýilýär. Awun kän bolan, bol bolan ýeri Owganstanyň, häzirki Owganstanyň Demirgazyk bölegi. Türkmenler köýleden gelýän ýurdy. Awganistan. Şo taýdaky türkmenler, Özbegistandaky dogunlarymyz, 7-8 milyon türkmenler Özbegistanda. Ýan gaýtışmaýan türkmen sehra, soň beýleki Irakdan, Siriýadan dogunlarymyz soraýar, döwletde
nähili reaksiýa bermeli. Bu näme bolmaly? Hawa. Näme hiç kim muňa bir siýasatçylar bir çynnakay neme görkezden owady. Bir siýasatçy özi arassa bolmasa, götü gowşap bolsa, etmişleri, jenaýatlary hemme zady bilinýän bolsa, ondan owra sen owra diýip şolar ýaly. Şoň üçin olam öz götleri gowşap. Inni netip bolsa halkyň häkimiýetinde Türkmenistanyň Halk Respublikasy bolup öz işine dowam edende şolar ýaly ýagda ýüze çykanda nähili reaksiýa görkezlerdi. Ýalňyş sorap. Bular ýaly waka bolsa diýme o taýdaky siýasatçylar öz işini edenok diýme. Şolar ýaly wakalar bolmaz ýaly siýasat alyp barmaly. Biri dünýäň istenlik ýerinde şolar ýaly bir zady tapawdy ýok. Demokratiýasyna bilenmek, erkinligine bilenmek, iştahına bilenmek. Ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny baskılamak isleýän. Ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna garşy terrorçulukly, ganjyklyk, gan öküşüklük, propagandalyk etmek isleýän şunu bilmeli. Türkmenistanyň halkyň häkimiýetindäki Türkmenistan gözünü ot yakar şoň. Gözünü ot yakjany. Yerin teyne giraýanyny, ýedigat yerin aşagyna giraýanyny da gözläp tapyp temizini berjegini bilmeli. Şonu biler ýaly. Şo gulajugyna gulak kalka dakan ýaly. Gulak kulagyna küpe bolsun diýe türkmenler. Ýani pent bolsun diýe türkmençe edil şolar ýaly. Biler. Şonu bildirmeli. Her birini şolar ýaly baş bozarlar propaganda oluny. Türkmeniň öz arasyndakylar bilen bile başga ýurtlardaky propaganda olunyň hemmesine şunu duýdurmaly, biler ýaly etmeli. Ondan göreli götünde gaýraty bar bolsa, şolar ýaly neme bolsa, hani synaşyk görsün ondan näli bolýar. Şolar ýaly derejede siýasat alyp barmaly. Hakyky halal siýasat alyp barmaly, alyp baranda. Dogry siýasat alyp barmaly. Ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny goraýanmy? Gorajak diýip söz berdiňmi? Esasy maksadym ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny goramak diýýänmi? Adamyň mukaddesligini goramaly, gorajak, men wezipem diýýänmi? Wezipeň ýerine ýetirýän. Ýerine ýetirbilen okmy? Gidip oýnap gelýän. Şolar ýaly mekromanda bolýar. Galaksy näme diýe? Allah sizden razy bolsun, agam hemmemizden razy bolsun. Menden razy bolan bilen bolanok hemmemizden razy bolsun. Malina Nokot J diye, Gorlayan Galaksi diye. Kino TV geldi. Salam döwreda, menem düşünşümçe bu edilen hereket musulmanlar bilen beýleki dinleriň arasynda bir-birine bolan ýigrenç döretmekdir. Men Şwesiýa halkyny inni belli bir derejede tanayan, biljek-de. Şeýle bir ýardam söýür, ýardamperwer, ýardam söýür. Şeýle bir kiçik öňünli Göne şöyle duran bolsaň da meselem köçede ýa-da bir ýerde oturdyňca oturdyň hiç zat neme gelip soraýa senden salam diýe. Şol günüňiz gowy bolsun eýle beli şolar ýaly soraýa. Men ýa bir kömek etdilermisiz diýe bir kömek gerek bir temaňyz zadyňyz barmy da adam gelip soraýa. Ol adam gözüne serediňde, gözüniň içine serediňde şoň kişi dillenmärde aýtmaýanyny bilýän. Bu bir, iki.
sen cemiyetiň içinde gezip ýörken, halkyň içinde gezip ýörken, şol halkyň köpçüliginiň şolar ýalaky hoşmeýilli halklardan emele gelenini şo taýynyň şo atmosferasyndan, şol magnit meýdançasyndan, şoň nemesinden, täsirinden duýýan şol. Şonu duýýan sen iýniň, ruhuň, bedeniň hemme zadyň duýýan. Şoň üçin bärde Şwesiýa halkyny bärde günäkär etmeliler. Günäkärlemeler Şwesiýa halkyny. Her şey diýip bilersiňiz. Ondan näme? Halk bunu görüpdi. Ha hökümeti iştat edenok halk çäre görsin. Ne döwlet diýilen bir zat bar. Hökümet kanun diýilen bir zat bar. Adalet diýilen bir zat bar. Adalet hemme zatdan ýokarda bolmaly. Näçe sen gaharňam gelse, näçe sen içiňem ýanan bolsa, sen öz başgala agdalany janyna kast edilen bolsa, hatda sen sana bir hüjüm edilenden bolsa, sen şondan aralmakdan öňürtü kelläňde şeýle pikir bolmaly. Adalata tapşyry. Sen adalaty iň ýokary goýsaň, hemme kişi iň ýokary goýsa, adalat iň ýokarda bolsa, hiç kime ziyan ýetenok. Şol adalatdan hemme kişi diňe peýda gelýär. Ondan şolar ýalaky propagandonlaram döränom, döränek döremez ýaly şert bolýar. Adalat bolanda. Häzirki adalat däl, häzirki kanun däl. Ýöne şol kanun bar, ýöne şondan her kim şo kanunyň açyk ýerinden, gowşak ýerinden peýdalanyp özüne görä bir zat edýär. Şwesiýada halk kanuny, düzgüni sarpa goýýar. Germaniýada da şeýle. Şu kanun düzgün barmy? Bar. Näme üçin bu zat diýip duranok? Bozýanlar bar ýöne beýlik ýerlerdäki ýaly köpçülik däl bozýanlar. Tetanla seyranla bolan. Şoň üçin anamy wa özüniň döwletiniň, hökümetiniň adalatyny. Adalat çäre görür. Görmese olarda hakiki seçim bar. Beýlik ýurtlardaky ýaly. Hakiki seçim bar. Seçim saýlaw gelýär. Saýlaw gelende çäresini görýär. Bolly. Ondan soň gaýtalanarmy? Özüňiz pikir edip görüň. Şolar ýalaky. Bärde dinleň arasynda ýigrenç Şwesiýada mümkin näl beýle bir zadyň bolmagy mümkin näl. Näme üçin? Sebäbi Şwesiýada daşary ýurtdan mossunluğa gelen watandaşlary haýsy ýurtdan gelen bolsa tapagy ýok. Iň köpü musulman ýurtlardan gelýär. Şol musulman ýurtlardan gelýän watandaşlaryň esasy köpçüligine ser edýär. Şolun iýmitine, geyimine, okuwyna, hemme zadyna, şoň durmuşa, urukmasyna, zadyna ser edýänler butkana işgärleri. Türlü otayda butkanalar bar. Şwesiýa jemgyýeti şeýle gurulan. Butkanalar insanperwerlik işleri bilen meşgul. Otayda sen butkana barýan olan sen hukman dinini üýtgöt zat diýip duran zat ýok. Ýöne olaram hem insanperwerlik işini diýär, hem şol wagtyň özüne öz dini owadatlaryny, zatlaryny merine ýetirýär. Ýöne maňa gawat gelmedi sen dinini üýtgöt, dinini üýtgötmeseň bolanok, eýle-beýle diýip ýöne eşitdim. Käbir olarda da tarikatlar bar. Käbir dini toparlar, gruplar bar. Çakdan aşa, ana olar ýörüýtü şolar ýalaky dinini üýtgötdirip, dinini üýtgöden adamlary öňe çykaryp, şolary reklam edip, reyting üçin ulanýarlar. Dinden çykdy, sebäbi o dinine şeýledi, beýledi, biziň dinimiz gowy, olar ýalaklar bar. Ýöne iyil owursuz bolmaz, ýol egresiz diýär, edil şolar ýalaky her halkda, her jemgyýetde bar. Ýöne gaty ujuýupsyz. Şoň üçin ýöne şeýle zat bar. Şwesiýada känur olar ýalaky butkanalara köpçülik bir gidip zat edip gatnap baranok edil Türkiýedäki.
Türkiye'de gatı köp adam gidiyor meçhide. Ýöne gidýän adamlaryň yüzde näçesi hakykatdan, hakyky iman bilen, hakyky arasalyk, päklik bilen gidýär. Ýöne prosta şeýle publika üçin, reyting üçin bir il sanyna bolaýyn daha deň diýmek üçin gidýäni köp bolmasa netije edilýär. Netije gowda. Şoň üçin şondan ýola çykyp men aýdýan özüm 26 ýyl ýaşamsam Türkiýede bolan. Şolar ýalyky beýleki musulman jemgyýetlerim, halklarym, ýurtlarym şolar ýalyky. Şoň üçin hem ýylanmaklar. Mehriban bolanlar. Şoň üçin men dinleň arasynda olar ýalyky neme ýok, bir bu ýurtlarda, günmatar ýurtlaryna döwlet derejesinde ýa-da bir halkyň içinde köpçülük derejesinde neme ýok da şolar ýalyk agitasiýa ýa şolar ýalyk düşünje ýok. Hani Türkiýede bara ay daşarky güýçler etdirýär. Haç paralar edýär. Şu haç paralar bu plany bir terrorist ýa bir tutulupdyr bolan, köýnüňi ýertipdirler bolan içinde haç bar. Ýani haçly bolan biri, hacı bolan biri, haç ýani haç para biri edýär. Haç paralar edýär bize garşy. Haç paraly siýasaty bize garşy. Şolar ýalyky bolursuz nemeler barlar, gurrunlar bar Türkiýede. Bular bu piňinden de däl. Ol berde Türkiýedäki meçhitlere gidýän adam ýaly köp adam berde butkanalara giden o. Germaniýada wapça tankırap durlar köpsi ýapyk. Olar ýalyky bir dini ürjedip, dini ulanyp beren adam ýok berde. Dini ulanýanlary Ýewropadan gözlemeler, o ýurtlardan gözlemeli. Ýakyn ordan, Türkiýeden, aňyraklardan, latlardan gözlemeli. O elbette bärik gelip görmäňiz soň, içinde ýaşamaňyz soň aýdylýa bolan dogurdur öýdü. Gelimden näri men şol kellämiň içinde duşa Türkiýede aýdylýan zatlar ýaňlanypdy. Türkiýede de bizim neme Türkmenistan taraplarda da aýdylýar. Aýna şo hawa günnotar ingilisler olar bular bize düşman, dinimize düşman eýle beýle. Döwlet derejesinde, siýasat derejesinde olar ýalyky zat ýok. Belli şolar ýalyky propagandonlar, şolar ýalyky çöp diýiler zatlar, provokatorlar, propagandonlar zatlar çykýar, giçik toparlar zatlar, ba diýmesen döwlet siýasaty ýa halkyň bir köpçüliginiň aň düşünjesi zaty däl. Beýdiňiz ýalňyş. Beýdiňiz haksızlyk ederdiňiz. Olar ýaly ýok. Ay galakty janany. Günmataryň türkmen oppozisiýa çarçylary bilen deňeşdirsen şatlyk Şyhyýew perişte ýaljakdyr. Gör halk kime öňüne oýnadýar. Urhanyň adynyň geçýän ýerine şolar ýalyky mukaddeslikler bilen baglanyşykly bir gurrun golga ýüregimizi açyp ýüregimiziň içindäki zatlary döküp otyrkap şu hapaçylyklary bir ýasama zatlar barady biziň içimizdäki ýasamalyklar barady bir şu gün söz açmadan gowgalardy galaktyja. Sen häki tesbirini nemetme diýip okudum göňüň üçin ýöne şu günkü temaň içinde şu gurrunlaryň arasyna olary goşup olary ýatlamak bir hili şehitlere haksızlyk ýaly. Kino TV döwletaga size häzirki temadan daşary bir sorag berjek. Ay buyur gardaş. Ana gerek boldy. Geçen gepleşikleriňiň birine türkmenleriň karşysyna hereket edilmeli wagty Russiýa bilen Angliýa bir stoluň başyna geçýärler diýip aýtdyňyz. Meniň sorajagym näme üçin türkmenleriň
birleşmeginden gorkýarlar. Bu ýurtlar iň esasy Russiýa gorkýa türkmenleriň birleşmeginden. Ömrüň uzak bolsun. Görüklük kimde bolýar? Görülmeçilik kimde bolýar? Allahy kada görä. Tewratyň kanunyna görä. Allah tarapyn ukuyup berilmedik. Allah tarapyn bilim, Türkler yetenek diýär. Şular ýalaky uğur tapıcılık, asylzadalyk berilmedik. Zıngınlar görüp bolýar. Hemişe adamzat döräli bäri asylzadalar bilen çöpdüğü bilen arasynda hemişe häkimet görüşi bolluk elle durdy. Bilim asylzadalar bilen çöpdüğü bilen arasyndaky şol adamzat taryhynyň başlandan näme dowam edip gelýän görüşüň bir sahnajygy. Näme üçin türkmenliň birleşmeginden gorkýar bu ýurtlar diýen. Bilen taryhy türkmeniň taryhy ýaly däl. Oğuzhanyň taryhy ýaly däl. Oğuzhan atamyz bütün dünýäni eýelen wagty hakyky adalat hökm sürýärdi. Hakyky adalat. Adalat bilen hemme ýer hökm edilýärdi, dolanyrylýardy. Onuň edil häzirki Türkmenistanyň içindäki käbir nemeler bar, ispekuliantlar, propagandonlar, paraşaçylar, syýasy küntüler, garemyň kandidatlary, pensionerleri, garemyň. Şolar inni pursatdan gördü wagty gojaýyn çalışjak bolýar. Häkimet gowşaýa, häkimet demini sanaýa, pursatdan peýdalanyp özleri şow edip özlerini hödürleýärler. Edip şolar ýalaky. Küntüler çöpdüýbiler, öz aralaryna birleşip agzarlyk döredip, şeýdip dogany duşman edip, şeýdip ýykdylar Oğuz'un häkimetini. Ondan soňky biziň imperiýalarymyzy. Özüňiz bilýäňiz, Atilla bu taýlaryny alyp hemme günmatary zady ele geçirdi. Atilla da Oğuzhana bütün dünýäni aldy. Atilla, ondan soňkular Hazar imperatorlugy zady bar. Bulan hemmesi şu taryhdan alan bulan içinde kimsinme bar. Şu kimsinjinden görülmeçiliginden edýär bulan. Türkmen Oğuzlar ya öňkü Türk kaganatlygy, Türk hanlyklary, imperiýalyklary, adalat sistemasy gelenler edenetdilik bolany. Bir ýurt başga bir ýurdy öz betbäli üçin esger çekip, leşger çekip gidip basyp alany. Hiç kimiň hakyny ýok, idirenok. Siz aýdyp bilersiňiz. Ol taryhda Türkmenler guran döwletler, imperiýalary bir ýerde, olar başga ýerde. Ýok. Şeýle pursatlar bolan taryhda goşun gitmän diňe esgerlen egin maşy iýerilip ýa-da şol güýçlü imperiýaň, döwletiň goşunyň esgerleriniň eşigi geýlende baý ol imperiýadan, ol döwletden bulara golluk eltdir, bulara saýuznik ýagny harby bilen arasynda şertnama alaşyp bileşik bar ekenini şu düşman hüjüm etmän gyryna gaýdan ýa-da hüjüm etmekden gaça duran pursatlaryň köp bolan adamlar taryhynda. Şoň üçin gorkýanyň sebäbi Türkmenler birleşse edil ata-babalarynyň kiýaly öz adalat ýoluny ýöredir. Halallygy, päkligi esasy ýol, ýörelge, adalyk edip alar. Beýleklerim görür. Kim halal, kim haram. Kim ogry, kim jümri. Kiminki dogry, kiminki ýalan.
Nähili bolanda bereket bar. Bereketli bolýar. Nähili bolanda dogry bolýar ekeni diýip, kiminki dogry diýip görýärler gözleri bilen. Onuň o taýda da eýýäm ögürüşik başlaýar. Haramzadalar häkimiýeti synýa, dargaýa, pytyrýa, öz-özünden ýok bolýar. Şundan gorkup çöpdüğü bilir, öz häkimiýetini, diktatorlyklaryny dünyada guran syýasy we ekonomiki sistemalaryny, gulçylyklaryny, bakraçylyklaryny elden gidirmejek bolup Türkmenden birleşmeli isany. Şonuň üçin hut şu sebäpden çykýa ortadan bir ilmi işgäri özüni tanymal, strategist, hünärmen, bilermen, spesialist edip görkezýän adam öňkü efirimde aýdyp geçişim ýaly Eýranda 800 000 diýärmi türkmen ya neme Owgansanyň demir gadamyna, Awganistanyna näçe yüzlerçe min, plan yüzlerçe min, plança 100 000, plança 100 000 şular ýalyk. Oho, o taýda näçe milyonlap para. Dünya Awganistanyň özünde 7 şo Owgansanyň özünden dünya aýran türkmenleri sanadan 7-8 milyon. Türkmen sana näçe? Ýarysy ýaly baýada ýok. Özbegistan edil düýün, o taýym şolar ýaly biziň 200 ýaly türkmen bar. Owgansany Özbegistan. Eýranda da 3-4 milyon türkmen täkrä bölgenimiz, biziň ýaýlamyzda. Ha, siz kime ertek gurrun berýär? Inha, şoň üçin gorkýarlar. Gorkan soňlar aýtdyň eden gorkýarlar. Gorkasoň şular ýaly ketip adaja getip görkezýär. Ýöne adaja getip görkezýärde de ol adamlar o taýda ýaşap ýörer. Ýok diýip patap edilmeýär. He. Taliban proýekti, Ýaşyl Uşak proýekti esasında Türkmenistan, Owganistan ýaly, Täjikistan ýaly bir ýurt bolmaly. Geçenki efirimizde ömür uzak bolsun risk aýtdy, Afrika ýurduna men gap barýa, iň soňunda bir Afrika ýurdu ýaly gelen geçen gawat gelen talap beren şolar ýaly bir edenetdiligiň ýeri bolar Türkmenistan diýdi, edil şolar ýaly. Aslında global proýektdäki batwalyjynyň proýektindäki Türkmenistana munasyp görülýän rol şol. Şoň üçin oýnatgylar, propagandalar, keseki bähritlere öz küntüçülüğünü hödürleýänler zatlar şolar ýaly batyrgaýlyk bilen kameralaryň öňüne çykyp şolar ýaly param paňlap bilermentirä, iş edýäntiräniň sebäbi şolara şu batyrgaýlygy berýän zat şu proýektler. Başa bararmy? Görberýär. Göňüňe jogap berendirni umyd edýän Kino TV. Inni galaksi gün mataryň sada halkynyň günäkärlemek dogry däl. Şol halkyň depesinde oturan güýçlüň otur ýeri turýar. Gaty dogry. Oppozisiýa moklan halky şol güýçlüň aşagyna saljak bolup jan edýär. Öz girenleri, özüniň girenleri az bolan bolmaly. Gaty dogry. Gaty dogry. Ýöne il uğursuz olmaz, yol egrisiz diýilýär. Owa, şäher, etrap, vilayet, ýurt, ülke, ýurtlar, döwletler, halklar küntüsiz bolan. Galaksi. Bu küntüler özüni hödürleýär. Bu şeýle ýaşaşyň kadasy, şeýle durmuşyň kadasy, şeýle goýbular hödürlesinler öz hyzmatyny göreberýär. Hakykat ýeňermi, haramlyk. Kino TV Sawol dowladaga düşündim aýdanlaryňyzy diýe. Ýene bir zat bar, şo sen soragyň üstüne ýetiresim gelýär. Günmataryň hakyky taryhçylary şeýle bellek geçýär. Amerikan taryhçylary şeýle bellek geçýär.
Adamzat tarihinin içinden bizim ata-babalarymyzyň oguzluň, türklüň, yani türkler diýilende milletiň ady, türkmen şoň esasy maýasynyň merkeziniň maňzynyň ady. Oguzluň, türklüň taryhyny alyp adamlaryň taryhyndan aýyrsam, bir adamyň bedenini bir adam hasap etse, şol adamyň esasy göwresini aýyran ýaly bolýar diýe. Ine günnatarly hakyky alymlaň bizim ata-babalarymyzyň taryhda oýnan roluny berýän bahasy şundan ibarat. Ine siz pikir etip görüň. Şu hakykatlar kimi boýunçalyk edip biler? Ogrulary, jümrüleri, haramzadalary, propagandonlary we şoňa mendeş görükleri, çöp diýileri. Asylzadalar, asyllylyk, beýiklik, medeniýet, bilimlilik, sowat, ilm, ösüş kim boýunçalyk edip bilýär? Aýdalalyklary, gömükleri, tupoýlary, kitap, bilim, ösüş, öňe gidiş kimi boýunçalyk edýär? Gömükleri, ikilikçileri, adam satýanlary, kazýolary boýunçalyk edýär. Şolar bilime, kitaba, ilyma duşman bolýar. Diktatora men kitap ýazýan näme? Näme diýjek bolýar? Men adamzadyň yeten iň ýokary medeni, ilim, bilim derejesinden hem ýokarda men diýip indi meni kabul edin. Maňa boyun egiň, maňa hyzmat edin diýjek bolup şo kitap ýazym diýip kitaba eli dodup kitabyň awraýynyň arkasyna saklanýan sebäbi şo, saklanjak boluşynyň sebäbi şo. Ýöne baş atmaýar. Näme diýär? Görünüp duran owy üçin ýol belede gerek ýok diýär. Göze görünüp durar hemmeden. Hiç birinin götünde ne gayrat var, ne talant var, ne okuyup var, hiç tat yok. Hudaý urun bulary. Şoň üçin iň gowsy näme? Hudaýa tapşyr. Hudaýa tapşyrýan ulen bara. Şeýle zehinni bizim oğlan ýyzlarymyz var. Külün çykarýarlar. Ellerinde güller etsin. Görýän, edýän, paýlaşýan, ýaýradýan zatlaryňy sag bolun. İlgün bähwetli edýän işleriniz üçin Urlakan taýýarkadyn ýürekdeşler, ýyldaşlar, eňindeşler, doganlar sag bolun. Galaksi. Eger Gurhana salgylansa, Deccal kapyr dünýä gelmezden öň ýeriň ýüzüne Rus häkimi ýörejekdi aýdylýar. Şol uruşda oruslar üstün çykýar. Onsoň diktatura bir pitik ýetik Putiniň arzuwy amala aşdy diýe. Düşünmedim. Gurhana salgynansa, Deccal kapyr dünýä gelmezden öň ýeriň ýüzüne Rus höküm ýörejekdi. Bilemok, men bu zatlary edil bolar ýalyky baha berilýändigini, aýdylýandygyny görmedim, eşitmedim. Oruslar üstün çykmaýa mundan arkaýynma yüzde milyon garantiýa näme üçin? Pulo özüni, maşgalasyny, arany, namsyny, öz organlaryny, watanyny, ýurduny istenlik zady satyp bilýänler hiç wagt kazanmaýar. Hiç wagt üstün çykmaýar. Olaň dünýä höküm sürjekdigini öňe sürmek tebigatyň kanunyna ters. Allah Taalaň ilahy deňagramlygyna kanunyna ters boljak zatda. Dünýä häkim bolmaýar. Dünýä häkim boljak bolsaň, oň bir münasip bolmaly. Her kim münasip zadyny alýar. Olarda o zat ýa bar. Iň berkejesi maşin ýasap bilen oklar normal. Onuň net bolar dünýä häkim bolýar. Gara güç bilen dünýä häkim bolar.
Ana gara üçüle yeňilýän bolsa näme üçin Ukrainany alyp bilen okpa? Mahkara bolup berdi. Rüstemcan, hoş geldin garnaş. Salam. Çağajyklaryny öp, gujokla biziň üçin tügeleme. Bu sporda gatnaýarlar ekeni gördüm, begendim, buýsandym. Aw, görkezim öz çağajyklamada biziňkilerem gidýär. Aw. Şu Murat Gurbanowdan Aikido morlumy halypata bolan soň sorapdym çağalary şolary ýaly söwüşden oty bilen meşgullanýar ýaly özüni goramagy, halkyny, zatyny goramagy öwrenýär ýaly. Nämeden aşağıda gowy diýsem, düzdodan aşağıdan gowy şolar diýip şey diýdi. Ondan başga köp halypalaram, ustadlaram, master sportlaram şo düzdodan aşağıda gowy çağalar diýen soň 3 aýdan bäri diýen ýaly düzdo gatnaýa çağajyklar. Hudaýa şükür. Ötüş var. Aw Türkmenin geljek gorowçulary yetişe arkaýyn bolun. Siz goramasaňyz gorajoklar yetişe. Aw şoň üçin Rüstemem çağajyklarynyň şolary ýaly türgenleşip geçip ýören videosyny gördüm, moren ýaman buýsandym, tügeleme edip. Aw şolary ýaly Türkmeniň aladatyny edýän, çağalaryny gowja yetişdirýän türkmenlerimiz, maşgalalarymyz köpelsin diýip dilege edýärdim. Şol dileglem kabul bolýar ekeni diýip begendim. Rüstemjan Haçybow, taňra Galaksy Putiniň plany amala aşsa ady döwletler Rus täsirine goşup kiçirek ikinji SSR döretmek plany bar. Bu Putiniň ýeketek arzuwy edibersin. Arzuwy edýän biziň propagandamyzdan köp sady arzuwy edýär. Ýöne olaň arzuwy edeni bolýarmy? Galaksy, ha? Her arzuwy edeniň bilen bolýarmy? Batareýa utarýar, şonu orda kaýny. Arkaýynda biler ýaly, gürleşer ýaly. Bolanama, her arzu amala aşanama. Millet diye. Karawum kanalyny yapıp bilen oklar diye. Hawa bir näme iýeren ekeniň maglumat, suratlar, videolar datlar şoň bilen manaşyklar aýratyn nemedeli Rüstem özüň gurrun ber. Men istesem şol iýeren datlardan bir video çykýasaýyn. Hem efirde görkezeli halkymyza şol wagtda da sen gören eşdenlerini gurrun berseň, paýlaşsan halk köpçüligi bilen gaty ýerlikli bolardy, gowy bolardy. Ömrüň uzak bolsun, taýja bol. Mekrowanda onlar, onda şu günkü efirimizi ýoş-ýoş jemlesek, bir sagata geçdi, bir ýarym sagata ýetip gelýär. Aslında yarım saat aňyra getse 40 minut diýdim bolan ýene. Putin Türkmenistana adam uğratypdyr. Ya Türkmenistan Putin'e adam uğratyp kanaly ýapyp berdi. Ýalwarýarlar diýämi? Kanal ýapyp berdiýilende sen kanal partlapdyr, ýagny kanal joşupdyr diýip aýdypdyr. Ýalňyş beýan bolgam. Ýagny Garawun kanaly öz hanasyndan çykypdyr. Aşa sowuklar zatlar sebäpli şu tebigi betbaçylyk sebäpli şolar ýaly bir ýagdaý bolupdyr diýip men şeýle düşündim. Galaksy dünýäde hökümi gowy adamlar süränok, diktator gowy adam bolan soň sürýämi bu dünýäni elini ýüzüni gana ýuwup bilýänler üçin. Ýöne o döwür
o döwrüň gutoranyny, täze döwrüň başlaýanyny biz nerede gördük? Galaksy Ukrainada gördük. Ukraina uruşy bilen baglanşyk, Ukrainadaky wakalar bilen baglanşykly näme diýilýärdi? Putiniň goşuny dünýäde ikinji goşun. Şeýle güýçli goşun Kiýewe Ukrainanyň paýtagtyny iki günde alýarlar. O taýdan öz dikme kul hyzmatkar birini goýýarlar. Şeýde meselen çözýärler. Dilli, ýöne, arzu edildi, plan edildi, hemme zat edildi. Monça çykdaýja edildi. Plan edildi, ýöne ýan gaýtdyma, satýanlar. Özleri satdylar. Şo plany etmeli, durmuşa geçirmeli adamlar özleri satdylar. Satana bolupdy. Ondan o taýda näýle näme bolsa. Bulam näme bolýar? Para horluň, haram horluň, kan horluň, diktatorlar döwrüniň yer ýüzünde oturup inni Teýwat'ın kanunlaryny, öz hökmüni, Allahy adalatyň, kadanyň öz hökmüni ýöredýän bir döwrüne geçýändigini görkezýär. Gara güýje garşy, tehnologiýa garşy Ukraina halkynyň azatlyk, erkinlik duýgusy ýeňiş kazanýar. Informasiýa görüşinde, virtual älemde gurrunsyz bir näçe güniň içinde Ukrainalılar ýeňdi. Informasiýon görüşde ýeňdi. Mediada, metbuatda, propagandada Ukrainalılar ýeňdi. Aňraýany bir näçe gezek ýere sokdular. Putiniň tarapdarlary ruhy taýdan öçürüp taşladylar. Söwüşýänler, urşalarda gatnaşýanlar bar, gürleşýär, diýär, gelip gidýänler bar, gürleşýär, şaýatlar bilen. Aýdýarlar, eskerlerde hiç ruh ýok. Ola esker eken, serkerdelerde gördü, baktı, güýçli gaýtowul görüberse, tehnikany, zady, hemme zady taşlap gatjarlar diýär. Şular ýalyk. Diňe hakyna tutma, şo Wagner we şoňa meňdeşler, şolar biraz urşýa diýmeseň, olaryň pul üçin köpräk pul berden olar bu tarafa duruşup berýär. Haýatymyňda satany. Hawa dünýäde hökümi go adamlar sürmän soň, ina şolar ýalyk propaganda onlar çykyp mukaddes kitaby ýakyp bilýär. Ähli umum adamzat gymmatlyklaryna garşy terrorçylyk edip bilýärler. Şol dünýäde höküm sürýänler o adamlar däldigini, o şo adamlardan ya öz kursusunu wezipesini elden gidirmejek bolup köp zada gözümeýänligini görkezýär bu dedi. Ýöne bu inni bu döwür gutordy. Inni täze döwre geçilýär. Şoň üçin jemläni dem ýene dowam etýär kommentarýalar. Joşanyk doňupdyr diýär. Doňundan soň erer mon joşar da näme? Näde saklajak? Kino TV eger ikinji jahan uruşyny Özbek, Türkmen, Azerbaýjan we başga ýurtda uruşa gatnaşmasalardy, Russiýanyň elinden hiç zat gelmezdi. Gaty dogry. Bu bir iki iň esasy ikinji jahan uruşundaky açar rolunu oýnaýanda faşistler rehimsizligi, gaty elbet rehimsiz bolýar. Men atam paker ikinji Moskwa frontuna gatnaşyp Berlin şenli gelen. Şol atam paker ýatan ýere ýatyp olsun. Aýdardy gurrun bererdi.
o uşdaky bolýan zatlary, ilginçlikli zatlar gurrun bererdi. Şol aýdýada teknologiýa, ilm, bilim taýdan, teknologiýa taýdan, ýara taýdan näde? Mümkin näle faşistleri geçmek zady. Olaň tertipleri, olar diýe uruşa gelenler paratny, bayram neme eşikleri bilen gepdirler. Şolar ýaly özüne gowy ýetip gelýär. Ýöne aýlygans derejede rehimsiz bolansoň, Tewatyn kanunyna garşy, Allah Taala'nın düzgününe, nizamyna garşy bolansoň, gaty erwet, ganhor bolansoň, rehimsiz bolansoň, birine dökülen gandan göz ýaşlaryň ahy naraty tutýar şey diýenler. Şolar. Teknologiýanyň ýeňip bilmeýän zady bar. Atom, ýadro bombasynyň, raketalarynyň garşy durup bilmeýän zady bar. Alahy güç. Alahy güç ara goşulsa hiç zady bilmeýär. Raketadan uçup bilmeýär. Şoň üçin ýöne sen bu diýäniň esasy faktorlaryň biri sebäbi olary her okuna bir adam atanýal edip, gowy edip kırıp şolar ýaly ulandylar. Atan bayram şol. Gara güçlü. Rüssem kanal doňupdyr diýe biziňkilerem ýalňyş partladypdyrlar. Şoň üçinem diýe partlapdyr, joşupdyr diýem. Bizim ýanymyzda kanal 7 metr suw çekilipdir diýe. Ertir 5-nji gün, isle ertire istesen 6-njy güne, 6-njy güni geçirmäli ýöne taýarlaly. Şu zatlary gurrun edeli, halkyň çekýän kynçylyklaryny rüssem. Senem ençe ýyllap hakykatlary, onda da Türkiýedäki zähmet çekip gören, okap gören, esasan hem işläp gören Türkmenistanyň çekýän kynçylyklar bilen alaşykly problemalaryny näçe wagtlap, näçe ýyllap Azatlyk radiosyna biziň bilen bile eginleşleň bilen bile egiňe berip dünýä köpçüligine ýetirdiň. Ullakan taýrakyny toýunda aýtsyn. Özüň çaçyk bilen görjegi bolsun. Köp sag ol. Şoň üçin iste ertir akşam, iste 6-njy gün akşam saňa näme elamatly bolsa taýarlaly. Galaksy arzu adama bagly, amala aşmaga Allaha bagly. Erkek galanna wagt şaýat bolar. Haýyrly bolsun. Haýyrlasy bolsun agam diýe ömrüň uzak bolsun. Diline güller etsin Galaksy. Taýja ol. Rüstemjam emmelere haýyrly akşamlar diýe. Taýrak galyn minnetdar. Temaň daşyna çykdyk. Ýöne diýen ýok. İl bilen gelen toýda bayram diýe atawaglarymyz. Şoň üçin mehriban dogunlar. Şuňky gepleşigimiz propagandalyk dünýäň iki ayakly mahluklarynyň mergisimi, elhenç keselimi diýilen soru esasynda Gurhan ýakmak, demokratiýa, azatlykmy? Gurhan ýakýanmy, ýaktyrýan iki ayakly mahluklary näme etmeli? Diktatorlar bilen propagandonlaryň umumlygy, umumy bähwitleri, meňdeşligi, hyzmatdaşlygy şu arada gurrun etdi. Şeýlede propagandonlyk keselmi we nähili muňa çäre görünmeli diýip alışylan pikirleň jemlerini käy ýerde öz şahsy garaýşlaryny, käy bir ýerde Türkmenim kanalynyň garaýşyny, käy bir ýerde Türkmen hereketiniň garaýşyny siziň dikkatiňize getirdim.
dini öz bekvidine ulanyan, özü gömük olup, özünü Allah tarafın hiç ili okuyup hiç da maşenliklikten, yalancılıktan, kezzaplıktan, haramhorluktan başka adama peydali. Okuyup bolman, dini, şol öz haramlıklarını yapmak için, haram maksatlarını yapmak için ulanyanlar bilen bilelikte esasy şu propaganda onlar döredenler şolar. Şolar bolmasa şolarum dören o. Biri bilen bağlanşykly, ara bağlanşykly bular biri bilen. Şoň üçin dini ulanyan bir siýasatçy ýa-da bir tarikatçy ýa kille keser terrorçy bilen şun arasynda hiç iltafat ýok. İkisem adamzadyň ähli umumy adamzat gymmatlyklarynyň iki tarapym düşmanlary. Şoň üçin şu düşmanlary ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna, adamyň mukaddesliklerine, keramatlaryna garşy bolan şu terrorçylary, propagandonlary tarmar etsin. Yerin düýüne soksun. Hemmesini alagyna tokaýar. Propagandonlar. Mukaddeslikleri goramaly, goratmaly. Şunu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň, mehrimandygyny. Rüssem partlan yerinden 25 metr ýokarda suw gelýär, 90 metr giňişlikde suw gelýär diýe. 25 metr belentlikde 90 metr giňişlikde diýe suw gelýär diýe. Hudaý saklasyn. Kino TV hemmeňizleriň gijeleriniz rahat bolsun, saglyk, amanlykda görüşeli, ömrüňiz ok bolsun, saja ortara ýakyn. Mehrimandygyňlar, mukaddesliklerimize el we dil ýetirtmez, elem dilem ýetirtmäli nesip bolsa. Halal adamlar, imanly adamlar agdyr bolanyna birleşende häkimiýeti haramhorlara bermäninde hemmesinde şulaň çäre görülýär. Orramsalar, çöpdüýler, kazýorlar, ganjyklar, propagandonlar arkaýyn çykyp isyan zadyny edip ähli umumy adamzat gymmatlyklaryna garşy terrorçylyk edip bilen oklar şonda. Şoň üçin hemmämiz birleşeli. Halal adamlar hakykat ýolunda, halal halkyň hakykat göreşini gollaw bereli, goşulalyň mehrimandygyny. Inni köp wagta çekdirmäli. Pursat gelli, sehetli gün gelli inni biň etmeli ýekaje zadymyz, ädimimiz birleşmeli, aldy birlikde öz halal halkyň hökümetini gurup bütün yerli we halkara propagandonlara gününü görkezmeli. Yeňişiňiz, gazaňyz mübarek bolsun. Mehrimandygyňlar. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli. Allah ýarňyz bolsun. Saglykda görüşelim. Rüssem bilen nesip bolsa Garawun kanaly bilen baglanşykly ýüze çykan tebigi betwagçylyklar bilen baglanşykly ýa ertir ingiç 6-njy gün akşam efir eders. Şoňa çenli Türkmenistanda Garawun kanaly bilen baglanşykly. Hadar deňdem erbet doňupdyr. O taý bilen baglanşykly köp video bolýar. Umumyň şu aşa doň bilen baglanşykly, tebigi betwagçylyklar bilen baglanşykly nähili kösünçlükler we halk nähili şundan ejir çekýär. Şu çarşuwada, şu temada pikir alşalyň, her kim bilenni ortaga goýsun, kelle döweliň, şoňa bir çäre tapjak bolalyň bilelikde. Iň azyndan halkymyza duýdurşyk bildirelim. Onda inniki efirimize çenli hoş sag bolun, mehrimandygyňlar. Allah ýarňyz bolsun.
Yeneki efir duşuklarımızda görüşýänçek görjeňiz gowy ähli dowa dilerleriniň kabul bolsun. Halal halkyň hakykat görüşine gatnaşmaga, gollamaga dowam edilmek bolýar. Bugün agdygirlik, birlik, beraberlik, bütöwülik, jewizlik günü. Allahan agdygirlikden aýyrmasyn. Emmäňe de çäksiz minnetdarlyk, Ullukan Taňryýan. Hoş sag bolun.